Jennete girmerler, La yedhulul jennete deýýus diýipdir pygamberimiz. Deýýus jennete girmer diýipdir. Ýa size deýýus kim bolýar? Allazi la yubali men dakhala ahlehu. Ol adam ki hanabadasyna perwaý kim girýär, kim çykýar, o kime sataşýar, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar, bu jeleseleke küllen bihaýaýyň jelesesi özi. Küllen bidiniň jelesesi. Belansat bagyşly kellesinde akja börük metjide gatnap ýören adam namysyna gaýym dä. Niräk girýär, nirä çykýar, niräk barýaň? Şol şu jelesede oturýan adamlaryň köpüsi bar, namaz okaýan adamlar. Görseň şoň gapdalynda metjide gidip durlar. Ata metjide gidip dur. Emma musulman doganym şuňa, şuňa pikir ýok. Gaýgy ýok. Näme diýip? Sen musulman diýipdirler oňa. Sen bir gün jennete girjek diýipdirler. O-da şoňa hoş bolaýan gepýär musulman. Musulman Allah Taaladan nafermanydan ýani sen hesap et eger kyýamaty ferezen bolmasa kyýamaty ferezen bolmasa öwrüläp diýerler ki ferezen bolmasa jennet jähennemi ferezen bolmasa ýene de şu Hudaý Taalaň fakat şu berýän nygmatlarynyň özi musulman dogan ynsany Allah Taala gulluk etdirmeli. Hal jazaul ihsani illel ihsan diýýär Allah Taala. Meger gawluga gawluk etmeli dälmi diýýär-de. Gawluga gawluk etmeli däl. Gawluga ýamanlyk edilýär gynansak. Näme diýip? Çünki şu kyýamata dogrulanylak. Ýani şu dünýede sen Allah tebarek we taala inheme en'am edipdir, ekram edipdir. Şol näme? Şu, eger o dünýe bolmasa-da ynsan Allah Taalanyň şu beren nygmatyna şol hemme zat şondan. Hemme zady şol edip dur. Ine şu gözüň tikip dur. Aly ekin, ýaşyl ekinlere täze sarat dolup barýar. Ki inälekem biz orjak, örjek, çykarjak, saljak, berjek, goýjak. Şuň hemmesini ýeke şo ýeke bir ýeke-täk Allah Taala edip dur musulman dogan. Hemme ne'met şondan. Ha, goýnuň guzlamasy-da şondan, bogaz bolmasy-da şondan, sygryň guzlamasy-da şondan, sygryň süýdi-de şondan. Hemme nemet musulman dogan şondan, emma Allah Taalaga insan beter näşükür musulman. Otam şu taýdan atça boljak bolmaly, atça kemez kem. Ulakan bir kemçilik ki musulman dogan bizi kemçilige oklaýan näme? Şu tefekkür islami bardyr, Kur'ana görä, sünnete görä düşünmeklik, şu gynansak da şu üýtgegli. Şu üýtgäp bizi gaýgysyz edipdir. Biz musulmançylygymyzda şu wagt gorky ýok. Allah Taaladan kim mabada men imansyz gidamaýyn, mabada men Hudaýyň gözünden düşamaýyn, Allah Taalaň nafermanysyny gelip belkem ölamaýyn. Düýnen gün oglanlar gelýär, namajaman oglan gelip soraýar diýe, meni rahat soraýar diýe ki, näme aga men men zina çagyrýarlar şo men gitip etjek şeý. Ne oldu? Ha soram toba ederin. Musulman gorkanak ki şol işiň başyna barýarka ölmeklikden. We şol işiň başyna baryp durka ölmeklikden. We soram saňa toba nesip eder ýa etmer. Allah eger towfygy tobasyny alsa, Ýusup aleýhissalatu wessalamyň doganlary-da şuňa meňzeş gürrüň aýdypdyrlar diýýärler. Uktulu Ýusufa aw itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum. Bahyl şunuň üstüne, ýumruk ýaljak oglanyň üstüne, öz aralarynda onam bir onki däne dogan, näme diýýärler? Uktulu Ýusuf, öldüriň babaşyny, näme ýumruk ýaly oglan ýok bolmasyň, näme işi bar şuň? Aw itrahuhu ardan, bir eltseň bir daş ýere oklaň. Däde siziň dädeňiz bolsun, ol şu ýumurtgany orny şu bir şol harlap gezip ýe. On baba bir aşoky göründe adam öldürmeli. Adam öldürmeli. Bir ýumurtga oglany ýykdyrmaly, ýok bolmaly, äkitmeli, olakan günä. Gaýgysy ýok diýdi diýe. Wa takunu min ba'di qawman salihin. Soran toba eder, soran gawy adam bolar. Näme işi bar? Heni bir işe deýli. Hä? Heniz bir tarap piýan bolaýly, heniz bir gije gaw edip, ýekşep hezarşep nemişe, muny, buny fesady edeýli, bu ajap bir çem gelip dur, bu bu günäni edeýli, soňra toba edersiň-de näme işi bar? Ta 40 ýyla çenli şolara toba nesip etmedi diýýär soňra. Ta nahaýatynda dädesine ýa bani istagfir lana zunubana, dädejan sen biziň hakymyzda istigfar edewer 40 ýyldan soňra. O-da bir rowaýata görä Allah bilýär aňyrsynda nagadyr bar. Musulman şu günki gün nafermany halatda musulman dogan Allah Tagalaň diýenine ters mabada men şu dünýeden gidamaýyn. Olam bir jawan oglan deň bolýar-da. Ki hafyz näme meň bir ulakan müşkilim bar. Näme müşkiliň bar diýdim. Onda meň alatym gymyldanak diýýär. Men sen bir zat edensiň, başyňa bela getirseň. Men näme küçäýden toý etjek bolup durun. Men külden o gysma tätil bolagly. Men ne, asyl men näme edeýin, men näme, näme etmeli? Men sen etmeli işiň belli, sen bir zat edipdirin, men şu bela başyňa Allah Taala getiripdir diýdim. Onda hawa näme, nahaýatda men men zyna etdim men. Men şol işe birçe tarap bardym diýe, fa kulli men tätil etdi diýdi. Näce öýlenýän bolsaň öýlen ata indi. Ýani Allanyň tutmaklygyndan, Allanyň tutumyndan musulman gorkanak. Şu ady musulman, aý soram toba eder. Toba, kabul toba bar, namakbul toba bar. Bir tobaň bir şeraýaty bar-da, haýsy tobany Allah kabul etýär? Musulman ýagdaý soran toba eder. Ha, soran istigfar eder. Allah mehriban ahim. Allah teberek we taala haýsy tobany kabul etjek, haýsy tobany kabul etmejek musulman dogan açyklap açyklap aýt.